Öz işlerini doğrun talabına laýyk gurayan hususy kärhananyň bagwanlary hormatly prezidentimiň ýurdumyzda meweli baglary köpçüliklen ösürip ýetişdirmek üçin ekrançylymyzda bagwanymyzda ähli wagtlarda döredip berýän kömekdir golluglarynyň ruhlanyp ahlasly we netijeli zähmet çekýärler. Bu hususy kärhananyň 100 hektar meýdan tutup oturan meweli baglary hemde müňlerçe düýp bag nahalary bahar pasynyň dowam edýän häzir günlerini gözel görnüşe besenip tebigatyň ajaýyp sağlaşygyny emele getirýär. Gülebirenip oturan baglaryň ajaýyp görnüşlerini synlanyňda şu ýyla bagwanyň çekýän asly zähmetleriniň ýerine düşüp, baglardan bol hasyl alynjakdygyny habar berýär. Hususy kärhananyň bagwanlary ýylyň-ýylyna öz bereketli topragymyzda tagamy datly meweliň türlü görnüşlerini ösürip ýetişdirýärler. Hususy kärhanalarda ýetişdirilýän erik, şettali, garaly, alma we beýleki meweli baglara bagwanlar ýylyň bütün dowamynda ihlas bilen ýydak edýärler. Bagwanyň bu ýerde ösürip ýetişdirilýän meweli baglary her bir agrotehnika işçileri öz wagtyny geçirmekleri, hili hemde haritlik görnüşi ýokary bolan bol mewe önümlerini önürmäge hemde ýurdumyzyň içerki bazarlaryny çykarmagy mümkinçilik berýär. Kärhananyň bagwanlary ýurdumyzda bag bosanygy öwürmekde, meweli önümleň bolçylygyny döretmekde uly işler alyp barýan hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.